Çemen uya, senem öz garaşlaryňy beýan et. Hemmäňiz salam. Men aýtjak zadym näşe hazır şyltak atyp oturan adamlar ýa-da PR edip oturan adamlar ýa-da kömek edip otyrs diýip neme aldap neme ýalançy bolup oturan adamlar. Iň gowsy geplenmän oturup siz erkekler dälmi? Siz maňa da bir topar şyltak atyp oturdyňyz. 2019-dan bäri şyltak atdyňyz, bokatdyňyz, ýene bir zat etdiňiz. Helelerden hem betersiz, urkutçulardan hem beter bagyşlam. Ene Angliýadaky oturanlar şlopkalar, şlopkada çykanlar Türkmenistanyň. Ene Kanadada oturan bir ýalançy bar. Ene men уже nemede oturjakda. Ene Fransiýada oturan bezegen özüni bezäp oturan odanlap psihom omuçy çerçewodyçy diýenler bar. Ýene kimler? Käbir narkomanlar bar, käbir pseudo jurnalistler bar. Men sizden beýdip nemede oturjakda. Bir näçe eýam 2 ýyldan bäri paşsi men hiç zadam aýtman ötünsiň eden işleňizi, şyltaklaňyzy, zatlaňyzy men geplemän aýtman ötün. Ýogsa öňünden halky men duýdurdum. Inanmaň diýdim. Barmaň şolaň neme ýalan protestlaryna, zatlaryna nemetmäň diýdim. Onda da ediýäňiz şeýdem baslyň şeýdem ýanyňyz. Orazyny öz ýalňyşlygyny dogry nemetdi, erkek ýaly bolup aýtyp berip otyr. Näme üçin siz orazyda şyltak nemede otyrsyňyz? Siz orazy oda oturan bolsaňyz, erkek ýaly bolup ýüzüňizi alyň, boýnuňyzy alyň eden zatlaňyzy. Men naprimер 2019-da ýalňyşlyk nemetdim, getirdim. Men öz gruppamy, özüm nanyp, öz gruppamy inandyryp, şo Angliýadaky oturan alkaşa öz gruppamy ýaptyrdım. Bir gyýzam, otay prosta tak baran gyýzy şo türmä basyrdy. 2019-da. Özüm näme diýip oturdy? Çemen meni podstavit etdi diýip oturdy. Hemmesi bunan oturdy, men geplemedim. Çemen gozdep, Amerika meni podstavit etdi. Sen kim eýsen? Amerika sana näme der ýa? Sen Amerika üçin näme der? Tozanam der. Amerika sen üçin hiç zat näme etmiyor. Amerika sen geregem der. Ola bir. Amerika üçün sen hiç kim, чтоб тебя подставлять. Men üçinem sen hiç kim. Kim sen? Çemeni $2000 aldım diýdiňmi? Satyn aldyňmy? Görüp bereseň näçe $1000 satyn alanyň adamlary. Ola bir. 2. Näşe 2019-da eýam adamlary ýakdy. Şonu bir men adamlamdy, men adamlam türmäge basyldy. İkinci güne men şolary çykardım. Türmeden sırası advokat tuttuk, ikinci güne çıktı. Hazırki türme basılıp otururlar, näçinci güne çıkıp otururlar, maňa aýdyň şonu. Birem hali çıkanak başçı. Siz olsa şonyalık narkoşları ınanıp, başkaları basıp oturursunuz. Onunla hem işleşip oturan kim? Pseudo jurnalistler. Pseudo jurnalistler şonunla haçandan beri işleşip otururlar. Bulan oyunları haçandan beri gelip oturur. 2019'dan beri. Şonda başladılar bular mazga pramytysi. Menem düşdüm bulan nemelerine. Şol ýalňyşlyklara men özüm düşünsem men sizi halas etjek bolup men size aýdyp başladım. Inanmaň, muň göze gaýtdym. Özüm eden zatlara şo alkaş Angliýadaky oturan alkaş. Aprelde bir gezek men adamym satdy. Dekabrda bir gezek men adamym satdy. Atlaryny YouTube'da oturup atlaryny aýdyp oturdy. Bu adamlar daşy hiç ýere koşulman otyrdylar. Hazreçelli eman babası otyr şo adamlary. Siz halkı basırıp, siz halkı oda yakıp, siz halkı şeýle derece yetirip, osam bilmedik sıran olup, yok sıran olup, ýa-da bokatan olup, otyrsyňyz otayda. Rowşan Klyçev diýen haramzada meňem maşgalamy çykardy näme? Men çağalamy çykardy. Это незаконное действие. Pseudo-jurnalistler sizin edip oturan işleňizler, pseudo-jurnalist, sizin oýnap oturan işleňiz. Manipulatorlar bir topar Kanada'da oturan, Çekiýada oturan manipulator, Kipr'da oturan, özlerim şizofrenikler. Kelläňiz işleýänmisiniz, ili u вас этот mazohizmmi? Halky her wagt ýakyp oturmagy. Özüňizi ýakyn, özüňizi öldürün, özüňizi barp nemedin, basyryň türme. Owa halk diňläp oturup bersin şonyalyk lapuhlary. Şonyalyk moşenniklary.
Eýem biz bilip otyrs o maşeniklerin näçe adam ýatanlaryny ýa-da özüm nemeden häzirlikden de haçan näme уже 10 ýyllap bir topar adam ýatyp otyrlar maşenikler. Men dogry aýdýar şolara maşenik diýip. Hemmesi maşenik şolam.